Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmen Medeniýeti 30 sentýabrda Türkiýanyň döwlet hiçligine Anadolu Habar Agentligine sargylanyp noýabrda Türkmenistanyň Türkiýe döwletleri guramasyna agza bolmagyna garaşlýanyny habar berdi. Türkmenistan aviakompaniýasy 5 oktýabrdan başlap Türkiýe bilen Türkmenistan aradaky gadyl uçur gatnawlaryny dikelýändigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň Türkiýe gurama agzalygyda Istanbuly gadyl howa gatnawlaryny gaýtadan ýola goýmagyda Ankaranyň Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistanlar üçin vizasyz syýahat tüzgünini ýatyrmagynyň ýygyanyna gabat geldi. Mundan öňe köplenç Türkmenabadyň halkara howa mendiline gondurulýan käbir halkara uçurlar inni Türk maşynyň halkara howa mendiline de kabul edilip başlandy. Geçen hepde Türkmenistanyň döwlet sebitlerine benzinin gytçylygy emele geldi. Bu aralykda Levan vilayatynyň şahlaçylary orok mewsümine girişýär. Balkana buğday ekiş mewsümi dowam edýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany geçen hepdäniň käbir möhüm wakalaryna seraýlaýar. Türkmenistan Türkiýe döwletleriniň guramasyna agza bolar diýip Türkiýanyň Anadolu Habar Agentligi ýurdun daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu'nun 29 sentýabrdaýdan sözlerini çitirledi. Biznes Türkmenistan neşri Türk medeniýetine salgylanyp Türkmenistanyň Türkiýe gurama agzalygynyň noýabrda tasdiklanyljakdygyny habar berdi. 11-nji noýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherine Türkiýe döwletleri guramasynyň döwlet başlyklarynyň nowatdaky sammiti geçirilýär. Odal Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi adlandyrylan gurama agza ýurtlaryň liderleri geçen ýylyň noýabr aýynda Türkiýanyň Istanbul şäherine duşup Türkiýe geňeşiniň adyny Türkiýe döwletleriniň guramasy hökmüne üýtgetdi. Tarapsy Türkmenistan özüniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 1995-nji ýylda ikrar edilen hemişelik bitaraplyk statusuna salgylanyp köp ýyllyklaryň dowamyny Türkiýe guramadan çetde durup gelýärdi. Eýem Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen 90-njy ýyllaryň başlaryna Türk guramasynyň düýbüni tutmak ugrun edilen tagallar 2009-njy ýylda öz netijesini berdi. 2009-njy ýylyň 3-nji oktýabr güni Türkiýe, Azerbaýjan, Gazawstan we Gyrgyzstan Nakçyvan şertnamasyna gol çekip Türkiýe geňeşiniň düýbüni tutdy. Özbekistan Türkiýe gurnagy 2019-njy ýylda goşuldy. Türkmenistan 2021-nji ýylyň noýabryna synçy agza hökmüne kabul edildi. Ýewropa Birleşigine agza ýurtlardan Wengriýa Türkiýe guramanyň synçy agzasy bolup durýar. Guramanyň agzalarynyň Türkiýe we Wengriýa NATO ýaranlygynyň agzasy bolup durýar. Türkiýe bilen Wengriýadan özge agzalaryň ährisi öňkü Sowet respublikalary bolup durýar. Türkmenistanyň näme sebäpden ahyr soňy gurama goşulmak kararyna gelenligi aýdyň näl. Ewraziýadaky ýagdaýlar Ukrainada barýan uruş bilen ymykly özgördi. Şonuň üçin bu ýagdaýyň Aşgabatyň gelen netijesinde möhüm rol oýnanyny çaklamak mantykly bolar. Türkmenistan Türkiýe döwletleri guramasyna goşulmak bilen diňe Russiýa bil baglaman, Azerbaýjana we Türkiýe goşulmak arkaly özüniň daşary syýasatyny diversifikasiýalaşdyryp bilerdi. Blue Domuz neşri Türkmenistanyň Türkiýe döwletleri guramasyna goşulmak kararyna syn berýär. The James Town gaznasy 7 sentýabrda Türkiýe döwletleri guramasynyň Ewraziýadaky täsiri barada makala çap etdi. Makala Türkiýe döwletleri guramasynyň Ewraziýa iqlimini durnuklaşdyrmakdaky rolunyň barha ýokarlanýanyny aýdýar. The James Town gaznasynyň web saýtyna çap edilen makala Türkiýe döwletleri guramasyny Ewraziýa geňişligine täze geosiýasy reallyk adlandyrýar. Türkiýe döwletleri guramasy agza ýurtlaryň arasyny medeni insanperwer sowda ykdysady we syýasy gurullarda hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edilýändigini aýdýar. Maglumat üçin aýdylsa Türkiýe gurama harby ýaranlyk däl ýa-da diňe täzirçilik we sowda maksady bilen bina edilen birleşigimnäl. Ýöne guramanyň özi ilk başda her näçe lingwistik meňdeşlikden, medeni birlikden ugralanyp bina edilenne bolsa, birleşik agza ýurtlar öz aralaryna sowda ykdysady gurullarda hyzmatdaşlygy ösdürmegi nazarlaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow şu ýylyň aprel aýynda Türkiýe döwletleri guramasynyň ýaşlylar geňeşiniň agzasy boldy. Gurama şonu Berdimuhammedowyň ýaşlylar geňeşine gatnaşmagynyň Türkmenistanyň syýasy, ykdysady, medeni we insanperwer gurullarda Türk dünýäsi bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyna itergi boljakdygyny aýdyp ýörüýte beýanat çap etdi. Türkmenistanyň gurama agza bolmak ähtimallygy baradaky habarlar Sowet medeniýetine ýam 2018-nji ýylyň güýz aýlaryna peýda bolup başlapdy. 2021-nji ýylyň oktýabryna Azatlyk Radiosynyň otwarly çeşmeleri şol wagt Türkiýe geňeşi adlandyrylan Türkiýe döwletleri guramasyna agzalygyň şert hökmüne Aşgabatyň Türk döwletinden Türkiýede emele gelen türkmen protest hereketiniň basylyp ýatyrylmagyny soranyny habar beripdiler.
Ma'lum bolşýaly geçen 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny Türkiýede ýaşaýan türkmenistan migrantlaryň arasynda türkmen hökümetine garşy protest hereketi emele geldi. Protest hereketine gatnaşyjylaryň anyk sanyny çaklamak aňsat däl ýöne Türkmenistana giň eran işçilikden, ykdysat kynçylyklardan halas bolmak üçin uzak möhlet esasda Türkiýe göçüp baran türkmenistanlaryň arasyna pandemiýanyň fonuna durmuş kynçylyklarynyň we syýahat mümkinçilikleriniň barha çäklendirilmegi bilen nägililik duýgulary ýokarlandy. Türkiýanyň migrasiýa darasynyň sanlaryna görä Türkiýede 220 miňden gowrak türkmenistanyň kanuny ýaşaýyş ruhsady bar. Ýurtda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlaryň anyk sany belli däl. Türkmen Hava Ýolları Agentligi ahir soň Türkiýe bilen Türkmenistan arada hadaly uçur gatnawlaryny dikeltdi. Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi web saýtyna çap eden beýanatyna görä, iki ýurdun arasyndaky hadaly uçur gatnawlary 5-nji oktýabrdan başlap dikeldildi. Hökümetçi Türkmen portal nesriniň habaryna görä, ekonom klass uçur peteginiň bahasy $400-300, business class peteginiň bahasy $753. Dogrusy Türkiýedäki türkmenler iki ýurdun arasyna uçur gatnawlarynyň dikeldilmegine köp garaşdy, köp garaşdy. Sebäbi iki ýurdun arasyndaky ilgiderli uçur gatnawlary koronavirus pandemiýasynyň arasyna halkara hereket çäklendirmeleriniň güýje girdirmegi bilen 2 ýyl ozal 2020-nji ýylyň fevral aýyna ýatyryldy. Şonun bäri iki ýurdun arasyndaky adatdan daşary gatnawlar diňe charter uçurlary bilen amala asyrlýardy. Ýöne geň ýeri Türkiýe bilen arada kadar uçur gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilmegi örän täsirin bir tötänlige gawat geldi. Türkiýe döwleti Türkmenistanlar üçin viza talabyny girdi bilen edilýär ýani Türkmenistan aviakompaniýasy Istanbul gatnawlaryny gaýtadan dikeltdi. İstanbul'a hava gatnawlary gaýtadan dikeldildi. Her niçikde bolsa Türkiýedäki ýüzlerçe miň türkmenistanlynyň syýahat mümkinçilikleri giňeldildi. Ýöne Türkmenistanyň Demirgazykdaky ýakyn ýarany Russiýadaky türkmenleriň deport ýagdaýy barada üýtgeşik habarlar gelip gowşýar. Bilişimiz ýaly Russiýa 24 fevralda öz goňşusy Ukraina esassız goşuny girizdi. Şeýle bir esassız goşuny girizdi bolan tas tutuş dünýä Birleşen Milletler Guramasyna agza ýurtlar. Russiýadan, Belarusdan, Demokrat Koreýadan we başga bir näçe ýurtdan daşary ähli döwletler Moskwanyň harby çodurşyny ýazgyrdy. Rus prezidenti Vladimir Putin ýazgyryşlary gulak gawartmady, etjegini etdi. Ukraina sebäpsiz girişen harby çodurşyny ýörüýte harby operasiýa atlandyryp Ukraina şäherleriniň üstünden bomba ýagdyryp başlady. Milyonlarça Ukraina ilaty Asudy ilat goşundy esasan Ýewropa ýurtlaryna bosgunlyga çykdy. Ýöne Ukraina goşuny günwatar döwletleriniň hususan Birleşen Ştatlarynyň ýarag we maliýe ýardymlary bilen Rus goşunyna gazaply garşylyk görkezmegi dowam etdirýär. Garadalty aýdan gowrak wagt we Ukrainada Rus agresiýasy dowam edýär. Bu aralykda soňky aýlarda Ukraina askerleriniň Ruslara garşy üstünlükli garşylyklaryň hüjümlerini ýygjamlaşdyrmagynyň ýa-da Rus prezidenti Vladimir Putin 21 sentýabrda Russiýada bölekleýin mobilizasiýa elan etdi. Munyň ýa-da ýurdu terk etmek nobaty käbir orfiýetlere gelip ýetdi. Mobilizasiýa garşy çykan orfiýetler topar bolup özlerinden viza talap etmeýän ýurtlara, şol sana käbir merkez ýurtlaryna, Gazawstana, Kyrgyzstana, Özbekistana gaçyp başlady. Russiýada harby mobilizasiýa dowam edýän mahaly ýurtda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlara gödäwçiligiň güýçlendirilmegine işaret edýän alamatlar ýüze çykyp başlady. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä Russiýada bir kanun ýaşaýan türkmen migrantlaryny ýüze çykarmak we olary gysga wagtyň içinde Türkmenistana deport etmek çäreleri güýçlenýäni meňzeýär. Bu barada Azatlyk radiosi 7-nji oktýabrda habar berdi. Gelin häzir şol habardan bir bölek dinläliň. Soňky günlerden bäri Russiýada bir kanun türkmen migrantlaryny ýüze çykarmak we olary gysga wagtyň içinde ýygyna Türkmenistana deportasiýa etmek çäreleriniň azatlyň bu ýagdaýlara duçar bolan söhbetdeşleriniň belleşi ýaly has güýçlendirilen meňzeýär. Mundan garasy türkmen nesri Russiýanyň Ukraina esassy çözmeginiň arasynda bölekleýin mobilizasiýany eglan edilenden soň türkmen häkimetleriniň bu ýurtdaky raýatlaryny şol sanda zähmet migrantlaryna ýygyny dolamak ugrunda çäreler taýýarlaýandygy barada habar beripdi. Bellesek Russiýa mobilizasiýa eglan edilmezinden öň ýurdun ýaragly güýçleriniň hataryny çekmek şerti bilen zähmet migrantlarynyň Rus raýatlygyny almak mümkinçiliklerini ýeňilleşdiripdi. Men 5-nji oktýabrda Russiýanyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazan şäherinden uran uçur bilen Türkmenabada geldim. Ýolagçylaryň arasynda federal migrasiýa gullugy tarapyndan deportasiýa edilen 10 töweregi türkmen bardy. Olaryň en çemeti bilen gurrundaş bolanymda olar häzir Russiýanyň dürli künjeklerini ele salynan bir kanun migrantlaryň kazany getirilýändigini we şol ýerden
her reis bilen adından 10 Türkmen migrantynyň Türkmenistana deportasiýa edilýändigini aýtdylar. Dip mundan 2 gün öň Russiýadan dolanan türkmen raýatlarynyň biri 7 oktýabrda azatlyga gurrun berdi. Diýip Azatlyk Radio 7 oktýabrda habar berdi. Maglumat üçin aýdylsa mundan odol ma'lum bolan maglumatlara görä Russiýada 30 000den gowrak Türkmenistanly talip ýokary bilim alýar. Bulardan başga da geçen hepde azatlygy Türkiýeden Türkmenistana gonýan uçurlar barada ýene bir habar gelip gowuşdy. Mundan odal pandemiýanyň fonuna Türkmenistana daşary ýurtlardan gelýän uçurlar Türkmenabadyň halkara howa mendiline gondurulýardy. Azatlygyň ygtybarly çeşmeleri inni ýurdun beýleki käbir howa mendilleriniň hem ýolawçy kabul edip başlanyny habar berýärler. Inni daşary ýurtlardan gelýän uçurlaryň uly bölegini Balkanyň aeroportlary hem kabul edip başlady. 5-nji oktýabrda öýlen Istanbuldan gelen uçur Türk maşynyň aeroportuna gonudy. Bu ýagdaýlardan habarly Türkmenistanaky ygtybarly çeşmelerimiziň 1-6-njy oktýabrda gurrun berdi. Türkmenistan maý aýyndan başlap palkar uçur gatnawlaryny azazdan gaýtadan dikeldip başlady. Ilki Kazan, Dubay, Moskwa ular boýunça halkar uçur gatnawlary dikeldildi. Soňra bu sanawa Frankfurt goşuldy. Ýa-ni ýakyna bolsa bu sanawa Minsk we Istanbul uğurları hem goşuldy. Azatlygyň ygtybarly çeşmeleri soňky hepdelerde Türkmenistanyň hökümetiniň halkary hereketi giňeltmegi, karantin düzgünlerini gowşatmagy meýilleşdirýändigini habar berip gelýärdi. Minsk we Istanbul gatnawlarynyň gaýtadan dikeldirmegi şeýle habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Pandemiýa bilen bagly hereket çäklendirmeleri köpleri şol sanly ýollaryň ýapylmagy zerarly daşary ýurtlarda galan ençeme Türkmenistanlyny ýad edipdi. Geçen hepde Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda möhümleýin oba hojalyk işleriniň barşy barada habar berdiler. Eger bu habarlary duşuňyzdan geçiren bolsaňyz gysgaça gaýtalaly. Lewaply şalyçylar orak möhümine girişär. Sebäbi daýhanlaryň sözlerine görä, ymykly halkyň düşmänke şaly hasylyny ýygnap alsan gowy. Daýhanlar howa salkynlasa şaly hasylynyň zaýalynmagyny gorkýarlar. Şonuň üçin ýer gözünden hasyly ýygnasak gowy diýerler. Ýöne bu meselede bir bökdönçlük bar. Olum şaly orjy kombaynlar we oba hojalyk işlerine ulanylýan ýüklolary. Welaýatyň däne we fara we etraplarynyň şalyçylary hasyly kombaynlara ýygnatmak üçin kolhoz başlygynyň gowunyny görmeli diýerler. Kolhoz başlygynyň gowunyny görmek üçin hem para bermeli diýerler. Kim öňürtüp pul berse, şonuň şagysy öňürlýär. Bu aralykda Balkan welaýatynyň Magtumuly Bereket we Serdar etraplarynyň gallaçylary dizel yetmezçiligi sebäpli ekiş möhüminiň bökdülýändigini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Dizel gytçylygy sebäplerindäki oba hojalyk tehnikalaryna hyzmat ediş edaralarynyň hasabynaky traktorlaryň epesli böleginiň ekişe çykarylmagynyň öňüne päsgelçilik töredýär. Benzin gytçylygy Türkmenistanyň tasbir hepdeden gowrak wagt bäri gaýtadan güýçlenýär. Azatlygyň habarçylary 2-nji oktýabrda giýişlik 30 sentýabrdan bäri Mara welaýatynyň administrativ merkezine benzin gytçylygynyň emele gelendigini habar berdiler. 3-nji oktýabrda bolsa benzin gytçylygy barada habar Lewapdan gelip gowuşdy. Hepde ortadan agan Azatlygyň habarçylary Marynyň bir etrawyna benzin gytçylygynyň dowam edýändigini habar berdi. Hepdeniň ahyrynda Azatlygyň Marda habarçylary Balkanyň käbir sebitlerine hem benzin gytçylygynyň ýetileşýändigini habar berdiler. Türkmenistan energiýa serýeşlerine baý ýüze çykan benzin gytçylygy barada döwlet medeniýetine gurrun gozulmaýar. Hökümet resmiýetleri we ýerli häkimetleriň wekilleri benzin gytçylygyny tesbirläp çykyş etmeýärler. British Petroleum'un 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä ýurdun 600 milyon barrele barabar suud edilen nevit gorlary bar. 6-njy oktýabrda Türkmenistanyň hatyry güni belenip geçildi. Ýaz gününe Aşgabat ýer titremesiniň pidalary we ähli uruşlaryň söwüş meýdanlaryna wepat bolan gahrmanlar hatyralany. Döwlet medeniýeti ähli uruşlaryň hataryna 41-45-nji ýyllaryň jahan uruşynyň gahrmanlaryny agzap Göktepe söwüşiniň gahrmanlaryny agdamady. 1881-nji ýylda häzirki Ahal welaýatynyň çägine ýerleşen Göktepe galasyna türkmenler Rus imperiýasynyň basyp aljy goşunlaryna garşy gazaply söwüşdi. Göktepe galasynyň synmagy taryhçylary görä 140 ýyl mundan odol türkmen topragyny Rus agalygynyň başlanan döwri boldy. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.